He ora kıssaga düşüp şu dünya müşkilatı kän bolup Hudaýa men janymy allyp dilemäni ejazaňyz ýokdur diýipdir. Hudaýa men janymy al men dineýine diýmäň diýipdir. Ene peýgamberimiz bize beren terbiyetinden. Aham peýgamberimiz aýdypdyr. El-meşakkat teclibu teysir diýip ulamalarning bir aýdýan kefi var. Kynçylyk birime yeňiltýär da, aham peýgamberimiz bir ýol öwredeýin diýipdir ýöne. He ora narahatçyňyz müşkil kän bolup Çıdamasaňyz, ölüm gowmy qadiýseňiz, men bir doga öwredeýin diýipdir, şonu doga ediň diýipdir. O da näme? Türkmençesi. Hudaýa men ýaşamagym gowy boljak bolsa men häzir ýaşaýyn, maňa ölüm gowy boljak bolsa men janymy al, şijilik edip bilje dileň diýipdir. Hudaýa men janymy al diýip dilemäň diýipdir. Hudaýa men ýaşamagym gowy bolsa men häzir ýaşaýyn, yaşamagym gowy bolsa, häzir ibadatlar etip biljek bolsam, dinime zerer berjek zat bolmajak bolsa, öwde gowdat görjek bolsam, belli zat bula. Hudaýa maňa ölüm şu dünýeden gitmek gowy bolsa, men janymy al, yaşamak gowy bolsa men häzir ýaşaýyn, şijer etip dileň diýipdir. Ine iki ders, iki ilm bolly, inni peýgamberimiziň mübarek ýaşaýyşynyň ýylini alyp gideýli.